Ecem, seret, dünýe diýsen öteşik. Çeken kynçylyklar bir saňa belli. Öňler pulsuz edip ağaç ýatan ýydyň bugun görkemleriň arzuwy boldy. Ece, öňler pes görülen gyýdyňy giňden saçak ýazyp gadyrlaýarlar. Senden adam bolmaz diýen adamlar maňa guşuň süýdün hödürleýärler. Ece, seret, menden yüzün soğanlar. Yüz yedek can oşup tutya adamı. Maňa göwni yetmän göwne degenler. Algasa da eýeren okbadymy. Durmuş men üçin indi başlanýar Ece. Inni arkaňa ýassanna diňe sen seret. Meni kemsi denilen basyp gözüne seniň ýydyň. Şahsiyet var şahsiyet.